Jelse-i Tagwiýet imandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Etikaf günümüzden bugün elhamdülillahi vel minnet üçlenji gün. Ahyrky gün. Onsoň Allah teberek we taala bir äjip bir owgatyňa bereket berýär şu üç günde. Şu üç gün gelip Allah Taalanyň öýünde bolaňda şu üç günüň özi bir üç aýda ýalak bolýar şu göwnüňe. Şaýt biri ygrak etýär mukadesinde. Türkmençe ygrak näme diýerler? Beter öçüşdirip aýtýar mukadesinde. Ýöne hakykatda şeýle bir men aýdamak. Tamam ol oglanlar iki ştada gelýärler. Üç gün şu Allah Tagalaň öýünde bolýarlar. Indi bir äjip bir wagtyň bereket tapýar. Uzak ýaşaýan ýalak bolýar. Hatda bärki wagtlarda sen şu wagt özüň ine kem hadysda gelýär-de. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr ki Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär-de. Eý bendäm sen ertir bilen maňa biraz wagt ber. Ertir daň atýar, ta gün dogýança. Men Allah Taalanyň ybadatyna, zikrine, owradyna, dua wagt ber. Ikindi bilen agşam wagtynda wagt ber maňa. Onsoň men şu arada hemme işlerimi bilen Hudaý Taala boýun alýar diýipdir diýýär. Onsoň şuny tejribe edip görseňiz özüňiz, şu bir adam Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gören göz jört atar eşden gulaga diýýär. Jört diýenleri meň türkmen dilinden düşünenim dodak çommaltmaklyga diýilýär. Gören göz jört atar eşden gulaga diýip. Aňyrda dur diýip men görüp geldim diýýär-de. Ol eşden hawa şu eşden aýtýar. Bu gören gören sen görseň özüň ýaşaýşyňda şony tejribe etseň o fark edýär. Onsoň şu ertir namazyndan soňram biraz oturyp namazyňdan başlan, Kurandan başlan biraz oturyp sen zikr etseň. Nahara zikri kalbi et, zikri zabany et. Bir 20 dagy zikr etseň. Ikindi namazyna oturyp sen biraz zikr etseň, hasa şu agşama çenli dagy. Onsoň şu aradaky etjek işleň bir äjip bir bereket tapýar. Äjip bir gowluk bolýar. Onsoň ýani şu taýdama inşallah taala himmet edeýli üçin özümizden çürüp-de. Türkmene näme diýer, gerekli daşyň agramy ýok. Bir zat sen özüňe gerek-de. Sen özüňe gerek zady sen ýaltanmaýar. Özüňe gerek zadyňa ýaltanmaýarsyň. Onuň üçin din-de şeýle, diýanat-da şeýle, iman şeýle bize kuwwatly iman gerek, güýçli ahlak gerek, gawy sabyr gerek. Ha, şu suratda bar, gawy edep gerek, gawy ehtiram gerek, gawy dawat bermek gerek, şu gawulykda bize gerek, şol nirde hasyl bolýar, şu her zadyň öbür gazanylýan ýeri bar-da. Sen şu wagt barahym sandwiç gerek diýip taraşka diýip barsaň, hemme kişi saňa gülerdi. Aparaty ýetdirjek bolup sen taraşka diýip barsaň ýene saňa gülerdi. Şoňa meňzeş barahym sen daruhana baryp-da barahym maňa pomidor ber diýseň saňa ýene gülerdi. Bimarystana baryp sen barahym maňa tuba basketbal ber diýseň o-da gülerdi. Şu her zadyň öz bir hasyl edilýän ýeri bar-da. Om din-de şeýle, diýanat-da şeýle. Şony baryp bir öwrenilýän ýeri bar, şu öwrenilenýän ýerden din öwrenmeli. Eme din diýenleriň özi näme? Din diýýäs-dä biz. Din diýenleri biri, hop biziň dinimiz islam diýýäs-dä biz. Diniň manasy näme? Om dindaryň manasy näme? Dindaryň manasy näme? Ozam şu din, dindaryň manasy belli bolanda, şuň içindäki etmeli, etmeli zatlar näme? Bir adam şu zatlara düşünişse, ozam şu din diýanaty şowukly bolup öňe gelýär. Din diýenleriň manasy näme? Din diýenleriň manasy bir siri gawanynlar, dessurlar, duýgular, etigatlar, ynamlar, etmelilikler, etmelilälikler, Bolmalylar, bolmaly däller, dogrular, egriler şuňa din diýerler. Hem çynaniki Resulullah aleyhisselam wagty ki pygamberçilige ýetende şoňa şo zamanyň kafirleri ki ähli Mekke bolsun pygamberimize näme diýipdirler? Sabi diýdiler diýýär. Ýani dinden çykdyjy diýipdirler. Kime diýipdirler? Pygamberimize. Hudaý Tagalaň pygamberi din getiren şol, yslamy getiren şol, Kurany getiren şol. Allah Tagalaň razy dinini getiren şol, olar Pygamber Hudaýdan garşy durup näme diýip durlar? Dinden çykdy diýip durlar. Sabi diýerler. Özlerini dindar bilýärler. Özlerini dindar bilýärler. Özlerini dindar bilýärler. Ozam hakyky sure inýär onuň şonuň hakynda. Kul ýa eýýuhel kafirun. Ol özlerine dindar diýýär. Pygamberimiz de hakykat din de köşenki. Pygamber de din meň dinim diýýär. Hakyky meň dinim diýýär. Emma Allah tarapdan şolara elan edýär. Eý Muhammed Mustafa elam et şulara. Nämäni? Kul aýt eý Muhammed Mustafa ýa eýýuhel kafirun eý kafirler. Olar özlerini dindar diýip durlar. Hudaý Hudaý Taala näme diýýär? Kafir siz diýýär. Diniňiz ýok siziň diýipdir. Imanyňyz siziň ýok diýipdir. Kul ýa eýýuhel kafirun aýt eý Muhammed Mustafa eý kafirler la a'budu ma ta'budun siziň ybadat etýän zatlaryňyzy men ybadat etmeýän we la entum abiduna ma a'bud eý kafirler siz hem meniň Elahym ki Allah bolsun meň ybadat etýän ma'budymy siz-de ybadat etmeýärsiňiz We la entum abiduna ma a'bud siz müşrik kafirler hem meniň Rabbym Allahny ybadat etmeýärsiňiz. We la ana abidun ma abadtum men hem siziň butlaryňyzy ybadat etmeýän emma ahyrky elan näme? Lekum dinukum weliye din siziň diniňiz özüňiz üçin meni Muhammed Mustafanyň da dinim özüm üçin ýa-da şolara Hudaý Taala din diýipdir şonuň bolup berişlerini ýöne batyl din ýöne. Şol ýahudy-de bir din özi. Ýahudyýet-de bir din. Mesihiýet-de şo bir din. Zertuştiýet-de şo bir din özi. Din diýenler näme? Mejmuiýet etigady, imanu, amalu, etmeli-u, etmeli däl-u, halal-u, haram-u, günä-u, sogap-u, şuňa din diýerler. Indi şo boşalýar hak din bolsun, bolýar batyl din bolsun. Onuň şo duýga geleňde din diýenleri şu älem-jahanda bar-a dinsiz adam ýok ýöne. Şu dünýede wagty ikisini din diýenler bir duýgy bolanda, bir etikat bolanda, palan zada dogry diýmeklik bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada ýigrenme bolsa, palan zada söýme bolsa, palan zada dogry diýmek bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada goşulyşma bolsa, palan zada goşulyşmaly däl bolsa, biz ony dälem dünýede bidin adam ýok. Şol iki ateist men diýýär, dini men kabul edemak. Şoňda etikady bar, amaly bar, dogry bilýäni bar, egri bilýäni bar. Şeýdämi? Hemme kişi dünýede dindar. Ýöne haýsy din? He? Haýsy din? Haýsy din Allah Tagalaň ýanynda makbul? Inne'd-dine indallahil-islam. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda islam diýýär. Allah Tagala olara-da din diýdi. Ýöne makbul din diýmedi. Inne'd-dine indallahil-islam. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda dini islam. We men ýebtegi gaýra zalike dina, her kim ki yslam dininden başga bir dini boýun alsa, etigat etse, amal etse, felen ýukbele minh, hergiz şondan kabul edilmeýär diýýär. Araby dilinde len diýýär, len, len ýagny hergiz diýip aýtdyr. We men ýebtegi gaýral islami dina, her kim yslamdan başga bir dini intihap etse, bu unwany din, bu unwany kanuny zindegi, Allah Taala näme diýýär? Felen ýukbele minh, hergiz şondan kabul edilmeýär diýýär. We huwe fil ahireti minel hasirin ertir kyýamat güni ol näme boljak dogruja jähenneme düşen adamlar boljak. Dinim bar diýipdir ýöne Hudaý Taala men kabul etmeýän diýipdir. Makbul din Allah Taala ýany näme? Islam. Pes onda din diýenler näme? Din diýenler şu kanunlar, şu etigatlar, şu ynamlar, şu amallar, şu etmeliler, şu etmeliler. Sen şu Ýahudiýete-de barsaň, şol üç wagt namaz okaýarlar. Ýahudiler muşrik däl, kafir ýöne. Mesihiler öz ýekşenbe gün ybadatlary bar. Mesihiler muşrik ýöne. Öz has bir aýynlary bar. Gosly tämit diýe. Hawa. Oglanjykka beýtmeli, gyz bolsa beýtmeli nikäleri bar. Ha, şol talaklary bar, zatlary bar. Şo hindularda şeýle botperestler bar-a. Gapperestler. Şolaryň-da özlerine birje gawanynlary bar. Ateistleňki-de şeýle. Mejusleňki-de şeýle. Şu wagt Isfahanyň ýanynda bar-a hem gadym bar mejusiler bar. Ateşperestler. Ateşperestler bar. Şonuň ýanyna barsaň bar, onuň öý kellesi bar, sakgaly bar. Bilmeseň bar, öý bize ahun bu kadar. Öz gawanynlary bar. Biz ona dinden biz dogry düşünme gelme. Din ha, din diýenler şu bir bir imana diýilýär, bir ynama diýilýär, bir etikada diýilýär, bir amala diýilýär, bir etmeli, etmeli şu zatlara din diýilýär. Onuň ýeri makbul din Allah Taala islam boldy. Onuň şu dinine şu dini ne yapalım düşünmedi. Şu şu bir zat bolýar-da, bir saňa bir zat diýýär-de. Şu deden saňa bir zat et diýýär. Neneň saňa bir zat et diýýär. Eneň ataň falan diýip barma diýýär. Ene ataň ogul falanyň ýanyndan aýrylma diýýär. Ene-ataň saňa palan dessur berýär. Dostuň saňa bir nesihat berýär. Şu 24 sagatda biz daş töweregimizdäki ony et, muny et, ony etme, muny etme diýýän adamlary eger biz ýigrenip gözlesek, aý şuda el çekmez şi, şuda doly meň başymda bar şi. Biz şoň etýänini, aýtýanyny höwes bilen etmeýäris. Şo näme diýip, ony muzahym bilýäris özümize. Haýyrhah bilmeýäris. Özümize şony bir haýyrly adam bilmeýäris. Zor ýeňsäň gaçyp dur, şuda meň başymdan aýrylma, şu zor ony et, muny et, ony et, muny et diýip. Emma ýok, şol daş-töweregindäki duýgulary, dessurlary etmeli, etmeli däl adamdan, dostdan bolsun, eneden bolsun, atadan bolsun, kakadan bolsun, babadan bolsun, mamadan bolsun, şu daş-töweregindäkileriň hemmesinden şu duýga gelseň ki, şularyň hemmesi meň haýrym isleýär. Şularyň aýtýanlarynda meň haýrym bar. Bular menden köp ýaşapdyrlar. Türkmen 60 kän könek ýyrtypdyrlar. Kän tejribeleri bar. Men şularyň aýtýanyna görä ýaşasam men gönenýän, şular menden gowy diýýär. Men şularyň diýenini etmedik ýerde çukura düşýän men diýip aýtsa düşünse, şol adam şo daş töweregindäki ýerleri näme etýär? Höwes bilen etýär. Höwes bilen etýär. Arada biri öz familiýamyzda maňa biri siz bir zat diýseňiz günä diýýäňiz diýýär-de. Näme etjek bolsaň günä diýip aýtýaň. Men o gapdaldan aýtýan-a men saňa diýdim. Men şeýtseň günä, beýtseň sogap diýip aýtýan. E şu günä diýen zady terk etseň sogap bolýar. Sogap diýen zady terk etseň näme günä bolýar. Weli şol sen aýdyp duň, şo seni bolmany bir muzahym tanýar-da. Aý näme diýseň günä diýýäňiz diýýär. Emma şu günä diýen zady eger şu şuparym düşünse, şu maňa zereri bar diýip aýtýar haşyň diýse, şu günä diýen zatlary adam dynda şuparym düşünse ki, şu maňa zereri bar-ha diýip düşünse, hä onda şuň aýtýany dogry. Şuň aýtýany maňa peýda diýip düşünjek da şu. Çünki dinden eger biz tamam ahkamaty dinden şoparym düşünsek bar-a, amal etmeklik bize aňsatjak bolýar. Şo näme duýgyň dogrulanýar. Çünki dinden diýanatdan düşüm dogry däl. Şu anda galan adamlar bar diýýär-de, pejmorde, efsorde, bir ýan hawasy ýok, deliw ýady ýaly. Mahsus pul berip gitýärdi diýýär Hindustana. Şo taýda bir has bernamalary bar diýýär. Şolary bar, porum-porum ýaňky telginatlar bilen duýgy bermeklik bilen bir serhal etýärler diýýär. Ol okal etýän işleri näme diýýär? Ala daň bilen turýarlar diýýär. Bular yslamda baki. Oşo musulmanlaryň biri gidip görüpdir, men şolar gidip gördüm diýýär. Bir ok ýazgysyny okydym-da, aýtýan zatlary hemme yslamda bar diýýär. Aňa damyran turýarlar diýýär. Näme bar? Onda hawada şu wagt plankton diýdimi, bir zat bar diýýär. Oşo plankton diýen zat ala damyran hawada beter gowy bolýar. Biz daşary çykaryp diýýär, bir nefesi amyk uzakdan nefes çekdirip, sakladyp, häk edip birnäçe günde gowy serhal bolduk diýýär. Men bular öz yslamda bar kim ala daň bilen ertir namazdan soň ýatmaly däl, namaza turmaly. Ha. Islamda bar. Hemme kanunly hüjdat düzüpdir, umumy türde islamda bar diýýär. Eger musulman şu dinden şu duýga gelse ki din diýenleri şi Allah Taalanyň aýdany, o pygamberiň aýdany we şuň aýdany maňa bir peýda bar şunda diýip düşünse bar, şol aňsatjak bolýar. Beter asan. Öňde bir bir dastan okudum. Bir oglan, jawan oglan, danyşçy oglan, danyşgahy oglan, medrek-i fowk lisansyny alan oglan bir işiň yzyna gezipýär. Ony dädemden men beter narahat diýýär. Dädem diýýär, aslan el çekenak diýýär. O lampy söndür, edafa lamp daýan bolsa işini tapdy diýýär. Ony söndür, şir bagla ogul, beýtme, şeýtme, aslan zendigi maňa bir zährim öwretdi şu dädem diýýär. Bir gün ku nädýär? Şu oglanlykdan şeýle diýýär dädem. Şileň ýygna, tuda külpüni bagla, edafa lampy söndür, jurbalyň dogrula, könegiň dogrula, öýüň barasy arassa bolsun. Palan et, palan et, hemişe eýni bar ahim bir öňünde üstünde bir kanun bar diýýär-de. Öýde diýýär men seňkini et diýýär diýýär maňa öý, öý maňa agyrdy diýýär, öýde gelip ýaşajak bolanda diýýär, men rahat däl diýýär. Zol dädem dessurlar bar diýýär. Öý bir çarçup öý bar ahim bir öýde bar ahim bir kalanteri ýalak. Şu etmeli etmelileriň hemmesi belli diýýär, biz-de şoňa görä kanuny ulandyk diýýär. Korkmak soň hessas bolduk-da biz-de diýýär. Suwda akyp duran bolsa diýýär, derrew baglap, yşyk ýa bolsa söndürmeli, ýogsam ine sewülýäň diýýär. Şilen dahy ýatda bar ahym pytrap ýatan bolsa dogrulamasaň öň bir däne depaý yzyndan gelýär diýýär, dogman geçen näçe aýtma saňa şuny, görmändiň sen pytrap ýatan diýip aýtýar diýýär. Babasy-da hapa bolan seýfäň içine arasynda bar diýýär, işiňi tapdyň diýýär, gökje çybyk taýýar diýýär. Sen her hepde-de aýtmaly şuny saňa diýip diýýär. Külle biz kanuny ulandyk diýýär. Onuň üçin dedemiň aýtýan hemişe maňa muzahymatdy diýýär-de. Onuň dedem ulaşdy diýýär soram diýýär, meridede diýýär. Ýaşuly ýatan adam diýýär, oňam bir istihdamy men şereket etdim diýýär. Bir ulakan şereket, şu şereketde istihdamy gurdum diýýär. O-da bir märum şereket. Eger men şoňa kabul bolasam, ýani walahy men gönendim diýýär, gönendim. Aýlyk o tesiratlar iki berýärler, kömekler iki etýärler. Külli zendigiň tämin. Am şol duýgy bilen diýýär, o men näme şereket etdim diýýär. Onda diýýär, maňa-da diýýär, SMS geldi şeýle şeýle, sen de hamana şol Ýaňky näme diýýärler adyna? Musahabe. Baryp gürrüňdeş bolmaly indi bir bir däki kabul bolanda. Şo 150 nefer kabul bolmaly. Şolaň içine musahaba barmaly. Musahaba baryp-da, otam her kim kabul edilse aljak. Näçe adam alynjak? Birçe adam aljak diýýär. Külli bütin şu şereketde bir märuf şereket, hemme kişi muny ölgüli. Ha şoňa giren adam aý göneni diýip aýdýarlar. Oňam şonda men-de bardym diýýär adam. Oň barmagyň aradan bilen dädem, ogul nirek bolýarsyň? Onda däde şeýle-şeýle şol ýaňky şereket bar, ha hak şereket, şoň bilen musahaba çagyrypdylar, mende adym çykypdyr. Şeýle onda ogul diýip diýýär, habardar bol diýip. Şu öňki dessurlar bar diýýär. Hawa, nezahat rahat et diýip diýýär, tertip rahat et diýip diýýär, enzibatdan habardar bol diýip diýýär. Namyt bolma diýip diýýär. Geň galym, dädem maňa şeýdip aýtdy. Namyt bolma diýip diýýär. Allah işini dogrular diýip diýýär. O şu bir zatlar aýdyp diýýär, men diýýär, bolýar onda hoş däde diýip diýýär. Sus bilsem razy men diýýär. Şu doly nesihat berýär diýýär-de. Bir ýer kiçijek bolsaň şoň ýanyna bäş-on dagy şeýdip durmaly diýýär. Beýtme, şeýtme, beýtme, şeýtme doşlar bar diýýär. Haçan din atkaýarlar. Ugradyp diýýär şonda. Şu gün çeken ýagşy diýip diýýär. Oňa bardym diýýär şerekediň gapysyna. O şereket ulakan şereket indi bir gapyda bir gelýän bolma gitýän hiç kim adam ýok diýýär. Iki gapyny açyk goýupdyrlar diýýär. Şeýle girdim diýýär içeri. Adam ýok diýýär, gel diýip duran adam. Näme şereket diýdim diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, görsem diýýär, suw diýýär, açyk suw diýýär. Bakja suw guýduryp goýupdyr, bir daşa dökülip dur. Eý şu öňki adam o diýdim diýýär, bagladym diýýär ýakynda. Adat diýýär biz oglanlykdan şu zatlary diýýär. Bagladym diýýär, şuny diýýär ýygnaşdyryp kenarda goýdum diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, gapyny şeýle açjak boldum, gapyny dessesi diýýär, bir awuşma-awuş bolupdyr. Munda gaýymladym diýýär, şu öňki adatyma görä. Oglanlykdan şoparym ulalyk diýýär-de. Şu bir zat harap görseň baglamaly. Muny gaýymlaşdyryn, dogrulaşdyryn diýýär. Oňa içerik girdim diýýär, duruşy bilen lamp, dur lampa näme diýdim diýýär. Belli belli ýakyp goýdum diýýär. Garaňky bolmasa bolýar diýdim diýýär. Kakam maly ýaryk diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, sen diýdi ejir-müjür diýýär. Bu ne etdi diýýär, muny dogrulaşdyryn diýýär. Oňa salona girdim diýýär, gardaş palança adam otyr. Onda çyk karabatly, aňyrly, bärli. Bular görüp meni hantaman özüm diýýär. Men kim bular, bula adam. Oňa gürrüň etýär diýýär, men Amerikada okydym, men iňlisde okydym, men falan medekim bar, men falanym bar. Küllen diýýär, Jorj hantaman diýip, maňa zat ýok bular diýdi. Meň medekim bar bolsa Iranyňky. Bu iňlisde okypdyr, ol Amerikada okypdyr, o falanda okypdyr. Maňa zat ýok diýdi diýýär. Onam şondan diýýär, çagyrman durlar diýýär. Her kim girýär diýýär, birçe dagda gömelen at çykýar diýýär. Girýär, çykýar, girýär, çykýar. 60-70 lewden salypdyrlar içeri. O ahyr meň adym tutuldy diýýär. O men de girip ha tamam ýa näçe şip bu şip bu şolar girýär çykýar diýýär. Kabul bolan aka diýýär. Elahy da gömelen atdy birçe dagda diýýär. Şeýle dynk girdi, dynk da çykýar diýýär. Näme boldy men bolmady diýýär. O men girdim diýýär, gawy garşy aldy diýýär. Salam aleýkum. Gel otur. O maňa jüdege sen dili berip zat edip, otam diýdi diýýär. Ýa reis. Haçan işiň başlajak diýip diýýär. Men bir töweregime diýdim, diýen, näme diýeni? Ýo, saňa diýen diýipdir, haçan işiň başlajak? Ol haçan iş başlajak men bolýa, men işde, men sen täze musahaba geldim. Ýok, sen kabul bolduň diýip diýýär. Näçe kabul bolduň diýip diýýär. Onda şo gapyň ýanynda biz diýip diýýär, dürbin goýduk diýip diýýär. Şu aňyrdan gelýän adam kim monzebet, kim esrafdan bizar, kim edepli, kim terbiýetli, kim haýyrhah, Kim şu zatlary öz zendigini raýat etýär, şu mutahhit kim şu zatlar bolmasyn, şu awwaldan diýýär, şony diýýär, dürbin goýduk diýýär, diňe sen şu aňyrdan gelşiňe suw bagladyň, gapyň depesini dogladyň, edahy laplary sen dürdüň, tendirleri dogladyň, bir seni gördük, musawy sen gerek, sen kabul et diýýär. O men şonda dädemiň gadyryny şonda bildim diýýär. Käş dädemiň terbiýe bermesi Onet monet biz nagadar munzibet nagat inzibatly nagat edep terbiýetli dädem bir terbiýet beripdir ki şu şuňku maňa şu form peýda boldy diýýär da. Ol din diýýärlerde şeýle. Şu din diýen zatlarda gelip Allah Taala Rabbymyz Pygamber aleyhisselam pygamberimiz şu gelip ony etmeli muny etmeli muny etmeli ony etmeli şunuň hemmesi şu ruzy mabada bada musahabe günme otada otada musahabe günmada. O taýda muhasy musahabe bolma. Kyýamaty bar öwde, jenneti bar, jähennemi bar. Şu Allah ikimizi ýaradypdyr. Günümiz berip duran şol, gijämizi getirip duran şol, kalbymyzy gurduryp duran şol, oglanymyz şondan, gyzymyz şondan. Aýalymyz şondan, adamymyz şondan, iýeriň şondan, içeriň şondan, hemme zadyň şu Allah Tagaladan, şu Allah Tagala bilen bir musahabamyz bar biziň. Çe beha, çe naha. Pygamber Hudaý aýtýar-da, siziň her bir gaýdyňyz diýýär, Allah tebarek we tealanyň öňünde eýni bir täzeje dogan guzujyk bolar sandyraklap durandyr. Şol ýalak Hudaý Tealanyň öňüne baryp durarsyňyz diýýär, jogap berersiňiz. Her kim şoföriň Hudaý Tealanyň ýanyna barjak. Öwde musahaba bar, o hem şi diýanatymyzda bize bir zat diýipdirler, şunda bize peýda bar. Dogry biraz kanunment bolýar, zähmete düşýär. Kefe galýas, gürrüňe galýas. He? Ajylyk eşidýäs, kän ýüz bermeýärler. Ýa şoňa meňzeş daryň-diňlenlik bolýar. Agladyň bilen ukudan turmaly. Aňsat zatmy näme? Bir gün däl, bir aý däl, iki aý däl, üç aý däl, ta ölinçäň haý-myşlap, awdallap ýatyň, sen turmaly. Süýr günortan bolsa turmaly. Güne bäş wagt has öz okymaly namazy bar. Namähremden gözüňi saklamaly. Haram iýmeli däl, tirýek çekmeli däl, nas atmaly däl. Şoňa meňzeş bar ahym, arak içmeli däl. Dar köýnek geýmeli däl, sakgal syrmaly däl. Şoňa topuň basyrmaly däl. Gidiber-de. Zekat bermeli, üşür bermeli. Halal iýmeli. Akardon jar gulak asmaly däl, aýdym-saz gulak asmaly däl. Tamam şu etmeli etmeli däl zatlaryň hemmesi bela teşwişiň şu ata nagadar haýyrha, ondan milliardha barabar şu zatlar eger biz ýaşaýşymyzda haýyrlygyny bilsek bara biz şu zatlary ýörte ýörte etjek biz ýaly. Şu ata mana sakgaly göz hemen sar sakgal. Şu sakgal syrmaklyk zerarhaý teraşiden riş bur. Bu musulmanyň gürrüňi däl, küllen kafyrlaň ýazan zady. Bir şoň gözde eý waý bir zatlar ýazyp durla gardaş. Asy elliger ýalak däl. Elliger ýalak. Şu aragy Hudaý sen haram edipdir. Sen zerarhaý meşrubaty alkoli wur fezaý mejazyda. Bir gözde şonda näme ýazypdyr. Zerarhaý sigar wur. Zerarhaý nah wur. Näme zereri bar? Asyl şi zerarhaý çeşmçerani Ilki başga biriniň namysyny göz tikýär biri bilen alyşyp, şu onuň munuň namysyny gözlemeklik elmi taýdan ha. Ol kyýamat-ow, jennet jähennem-ow, dinimiz haram etdi, ýok. Şu dinde şuny haram edipdirler. Aga şu erki adama ýa zenana namährem gözläp durmaklykda näme zereri bar? Näme zereri bar? Baga sen şuny maňa tahkyk etseň görüň diýende. Din diýenleri bir gawanynlar eken, biziň ýaşaýşymyzyň Şu dünýämizde, o dünýämizde abat bolmagyna şeý bolmasa. Ýa sen şo musygy. Sen indi Kuran haram edipdir, Yslam haram edipdir. El-gina yunbitun nifak kema yunbitul al-ma'u zar diýip pygamber aýdýar. Aýdym saz, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, akordon bolsun, her saz musygy küllen Yslam pygamber aýdýar näme diýýär? Ýürekde munafykçylyk döretýär, hemçinen suw oty gögerişi ýaly ýüreginde munafykçylyk döret, munafykçylyk döretýär diýip pygamber aýdýar. Sen indi yslamy heniz goý kenarda, yslamyň aýtýan işini aňa sen fakat zerarhaý şeniden musigy Bethowen urdy hamana. Babar et şu musigy urýanlar, musigy bejerýänleň köpüsi däli ölüpdir diýýär. Bu takykat görä. Bethowen ne falan ne falan ne şular mejnun bolupdyrlar, dälipdirler. Güne ihtilal hawas tapypdyrlar. Şolar eke şu günki şonuň aýdym sazlaryna iftihar bilen gulak asýarlar-a, musigy ner, musigy aram diýip, şolaň özi dälip ölüpdirler diýýär. Men aýdamak hakykatdan görä. Onsoň şu taýda musulman doganlarym biz ýani şu küllen diniň dessurlaryny şu form düşünmeli. Ki Allah Taala gabul edýär, Pygamberimiz gabul edýär. Hamana şo it, Yslam aýdypdyr-da, it eger birini ýarsa, it birini ýarsa, ýa it bir agza gabyny wur, bir gaba agzyny wursa, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýe, şuny näporum aýyrmaklyga alada edipdir-de kafirler. Näjeka, näjeka, näjeka. Her näme edipdir, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýip. Oň ahyr muny bir misri musulman danyşmentden şu hakynda soralanda, ol aňsat diýipdir. Näme diýipdir? Ony gum bilen ýuwmaşan diýipdir. Gum bilen, hawa, gumy hem dörjek diýip arzuw het görýärler. O, sen uly gowy danyşment bolmaly. Biz palança wagt tapman ýören adamyz näme diýipdir? Sen şu gum bilen ýuwmaly diýdiň. Şu gum bilen şu ýuwanda aýrylýar. Baba, pygamber aýdypdyr diýipdir o-da. Pygamber kim bolýar? Biziň pygamberimiz diýipdir. Şu diýipdir ki, gaba eger it agzyny ursa, bir saatda gum bilen ýuwuň diýipdir. Küllen el-mewt bolýar diýýär. Mikrop diýýär-de galmaýar diýýär. Ýa şol gelipdir, yslam doňuzyň etini haram edipdir. Müň derejede demir gaýnaýar diýýär. Şu demir bar, şu demir. Lakydyklap demir gaýnaýar diýýär-de. Müň derejä baranda şoň mikrob ölen akdy. Müň derejä baranda. Onsoň şon ýaly aýtjak bolýan şu wagt hamana yslamda sen şu wagt barahym inälekim hesap et. Sen şu wagt hamana hejap beripdirler. Hejap beripdirler. Aga zenana bir puşiş bilen gezmeli ki başga erkek adamlar şuny görende näme etmesin? Höwes etmesin. Höwes etmesin şoňa. Tährik bolmasyn. Içerdäki ýagdaýlary üýtgemesin. Indiki ol yslamdan, Kurandan başga şu dinimize şu gelipdir, bir zenanany aralykda bir filmi görkezdiler, o sähneni biderek diýeni holada bir hormat gözümi öterän gözläp durdum. Bir zenana ýaňky puşişi gyry, gyry dini da, şol ýalpnutlar bilen bir bazara salýarlar. Özi garby keşberlerdi. Omuň yzyndan dürbin sarapdyrlar. Özi garbyň keşberinde. Nauzubilla näme diýseň azat. Geçen bir mesele ýok diýýär. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Ta şoň bir palança daýyga diýen ýalak, belki bir sagatdan eýýäm o hulasat köküdýär. Palança nefer şu zenana mesele oklap muzahym bolup, ha, bagyşlaň olar beýan-beýan diýip, razy etjek bolup, şijile bir şo bilen masgarabaz ýokdur. Soram eýni şu zenana puşeş islamy geýýär. Çadyr geýýär, ýüzüni örtýär, hyýabanda gitýär. Eger aňyrdan geleýärde şeý öňüne sowulýar özi, şeýle sowulýar. Indi bolsa hijap nagadar haýbat. Ki tarapy dindar tanytýar da. Tarapy mutahhet tanytýar, tarapy bir gaýym zenana şi. Aňyrda bir duýgusy bar şuň, bilýäňmi? Nagadar rahat gitýär, eger eger şuňa bir nefer bir zat diýse, hiç kim şonuň işi ýok ýani. Nagadar peýdasy bar jamaada. Iňki ol indi sen bir zenana şu wagt barahym daryň diýlen köýnek geýip, ýene barahym bir puşeşeki ýörüp barýaka bedeni belli bolsun, ol indi başga erkek adamlaň Barahym şehwetini tährik edip, ony öz zenanasyndan sowudyp, ýene bir zady, o mesa o günäden başga şu jama içtimaýy taýdan şoň nagadar zererleri bar bilýäňmi? Din diýenleri şeýle bir dogry düşünsek hä şu wede bir zenana şu duýga gelse, bir erkek adam şu duýga gelse ki hä Allah Tagala maňa owadan zenany beripdir, şu owadan zenana men eger şuň owadanlyklaryny fakat özüme has edip goýmasam, şu meň zenanam onuň munuň erkeginiň öz zenanasyndan sowulmasyna sebäp bolýar. Yslamy gürrüň däl, men şu jama içtimaýy taýdan gürrüň açjak bolýan. Şeýtýär-de çyndan. Şu zenanlaryň awdallyklary bir däl. Her gaýsy bir awdallyklarda. Oňa bu näme etýär, özüniňkiden razy bolmasa, böyle gurşan-da bolsa bolady-da, ony görýär, özüniňkiden sowýar ýene şu. Öňräk men bir film gördüm. Bir iki däne heleý gürrüň etýär-de. Men diýýär, çadyrym zadym geýgildi diýýär, musafir, ýaňky, näme diýýär oňa, terminalda Maşyn bilen şeýle gidýän ýerde diýýär, namazhana bardym diýýär-de. Namazhana bardym ki diýýär, bir diýýär, namaz okajak bolup. Oňam içerde diýýär, bir däne zenana-da otyr diýýär. Hä, jurwally, mantowly, bir zatly. Onda hawa-da gyzgyn diýýär. Oňam maňa şeýle ýokary ýokmaz gözledi diýýär. Nädip gezipýäň gara dolanyp özüň gyzgyn hawada özüňe jähennem berjek diýip diýýär. Şu bihijap zenany we bahijap zenany yra nädip gezipýäň ýüzüňi örtüp. Gara dolanyp nädip gezipýäň özüň özüň oda goýup diýip diýip. Oňa o zenany oňa jogap beripdir, men senden çim etýän dedim diýip. Men senden çim etýän dedim diýip. Ýa bihijap zenana, hijaply zenana şeý diýipdir. O näce diýipdir? Şon diýipdir, Allah Taala maňa da awdalyk beripdir diýipdir, sen awdan diýipdir. Men diýipdir, şu awdalykdan batyrýan diýipdir, ki seň adamyň meni görende maňa höwes edip, senden sowumasyn diýipdir. Bir form boldy diýýänki. Onda bir tähodymyz bar diýipdi. Men de men adamym mutähet, men de mutähet. Biz başga biri bar ahyň gözüň gyýyk gözlemeýär, zat etmeýär. Onda diýdim diýä, garyza diýdim diýä, tähod tanymýar diýdim diýä. Nefs tähod tanymýar diýdim diýä. Onda diýdim diýä, eger çarçuwy gory saklamasaň, oň öňüne geçip bolmaýar diýdim diýä. Men şeýke şuporym Gyzgyn howada özüme çadyr dolapdyryn, jelbap geýipdirin, ýüzümi örtüpdirin. Men şuny etmeklik bilen, men nagadar-ha adamlaň zendegisini fesada çekilmeklikden, enhirafa çekilmekden meni alyp galýan. Ýöne sen özüňe refik et diýdim diýýär. Sen eke dodagyňy matyp gurup durduň, owadan tegelek ýüzüňi oňa kökezip, şuporym daryň diýlen könek kesip ýaň. Meň adamym, men bile bile gelýärkä-de seni görse, erkek adamlaň özünden bar-da sora diýdim diýýär. Şo näme diýer diýdim diýýär. Aýa şol seň hakyňda teleke niýet ýüregine girmermi diýdim diýýär. Keplemän durdy diýýär adam. Ony diýipdi, men şu wagta çenli şuňa şupur pikir etmäpdim diýipdi. Ki başga biriniň hejaby meň hanabadam goraýsyn. Şu wagta mana mährem namährem. Hop baja bar, şo meňem 9 däne baja bir oba bejeremok biziň özümiz bilýäňmi? Bir oba bejeremok. 9 baja gurşar ýok bular. Kädi-kädi üýşýäs-de bilýäňmi? 9 gyýyk-çyýyk öýüň özi. Ýöne mährem namährem biz özümiz barka men has men barka raýat edýäs-de. Hop sen şu mährem namährem sen raýat etmeseň näme bolýar? Hemaýanlygynda deň däl. Her gaýsy bir forum, her gaýsy bir owadanlykda, her gaýsy bir ahlakda. O hem sen ştada gözüňi saklap başarmaýaň ki. Ýüregiňi saklap başarmaýaň, şaýat özüňi sakladyň. Şu bir tebigy zat erkekleriň arasynda. Bir erkek şuny aýdyp başararmy? Men bajamyň heleýlerine oturyşamda, meň ýüregime duýgy, teleke duýgy gelmeýär. Allah bilen kasam eger bir erkek şuny aýdyp başarsa. Bir erkek şony aýdyp ara, men aýdýan şo erkek aslyn erkekligi-de ýok bolmaly diýen. Aýdyp başaran bir erkek şony. Bolmaýar-da. Hop bu-da hakyky yslam gelipdir, şu zady bize aýdypdyr, aga şu seň kanuny hanawadaň, eçer maşgala ýagdaýyň gorymadan çyrin şu peýda. Sen näme men koronaň hakynda biz nätdik? Korona hakynda duýga geldi, aga şeýle şeýle, deskeş geýmeseň ýokaşýar. Ýüzüňi örtmeseň ýokaşýar. Salam berseň ýokaşýar. 2 metr bäri araň bolmaly. Şo zatlar näme üçin etdiler? Peýdadan üçin etdiler. Duýgular şoň hakynda şoparyň duýga gelende amal etmeklik aňsat boldy. Eger biz din ugurda-da, diýanat ugurda-da şu yslamymyzyň, dinimiziň, Kuranymyzyň şu ähkamaty iki arada bar, men bir adamyň ýüzüni daramak niýetim ýok. Derkul şu ähkamatlar iki arada bar, şuň hemmesi biziň öz peýdamyz. Özüňden üçin goýlupdyr. Sen inden onşa bilseň bil, bilmeseň bilme. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Haýsy bir mal iki heläk bolupdyr diýýär, şo malyň zekaty berlenlerdir diýýär Pygamber. Sen Hudaý sen saňa zekaty goýupdyr. Zekaty saňa goýupdyr. Aga şuň üsti bilen şo ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýerinde Allah Taala seň malyň bilen hefazat etjek diýipdir. Mundan öňde zamanat barmy näme? Üçlüke goýupdyrlar. Şu Allah tebarek we taalaň wädesi bar. Şuň yzynda näme bar? Kän hefazatlar bar. Yslamy taýdan, dini taýdan şeýle. Iman, senem ijtimaý taýdan hereket nagadar şuň üsti bilen ahlaklar, nowdusylar, zatlar artýar. Oňa muňa nagadar muhabbet artýar. Sen maddy taýdan kömekçi bolýaň oňa muňa. Kyýamat jennet jähennemden düzägäne şuň özi nagadar gawulyklary orta getirýär bilýäňmi? Ony derkar aýtjak bolýanym biz fikrimizi Din diýenleri şeýan kanun etikat amally boldy. Dindary diýenleri şi. Diýanat diýenleri şi ki şi ýani bar ahim şu Allah Taala pygamberiň aýdan zady bize haýyr şuňa şu form düşünmeli. Her bir zat iki diýipdir. Her bir zat. Ama şo yslam gelýär zenana diýýär daşyny almasyn diýýär. Daşyny ony hakykat diýenler ha. Haşo diýýärmi bir zat diýýär ýok ýok atdyryp goýupdyrlar. Şy setdesit adama zereri bar. Wagtyky gelýär, zenana ýüzüni örtüp gezmeli diýýär. Yslam şuny aýdypdyr dämi şuň setdesit şuň jismine zereri bar. Erkek adam şo tohy görnüp gezmeli diýýärler dämi? Şuny elmi taýdan tahkyk edipdirler, nagadar ha peýda bar şunda diýýär. Nagadar ha peýda bar diýýär. Her bir hokmuň aňyrsynda şunda bir ulaka bir peýda bar. Pygamberimiz şo wagt aýdypdyr. Dünýäň ahyrynyň peýdasyny şony aýdypdyr. Hamana näme diýipdir, käsäňize siňek gaçsa diýipdir, siňeň diýipdir, iki däne ganady bar diýipdir. Birinde bela bar, birinde şepa bar. Gaçanda bela bilen gaçýar diýipdir şol. Siz şony çümdüriň diýipdir. Oňam diýipdir, gürrüň hal bolýar diýipdir-de, mikroblar zatlar hal bolýar diýipdir. Indi sen indi ýüregiňi çekmän içeniň, içmäniň aýby ýok. Bu bir şer'i gürrüň däl, tepbi gürrüň. Pygamber şo wagt aýdypdyr. Şu wagt eger şony dükdörler aýtsa, Şaýat bir iftihar bilen etsin, aý duktor falan duktor mutahassys aýdypdyr. Netije ýetipdirle. Ha, hiç irady ýok. E, pygamber aýdypdyr diýende, musulman çünki şol öz diýanatyndan, yslamyndan, Kurandan nämeden habary ýok, şoňa görä digdenekleýär, bilýäňmi? Digdenekleýär. Ine, şo şey öden aradaý bar. Aradaý bar. Sen bak sen şuny fakat sert çek. Faýdahaýe ruzedari der din islam. Musulmanlaryň gününde fakat kafirlaryň ýazan zatlaryna gulak as. Şu bir aý, on iki aýyň içinde bir aý aç gezmeklik, ýa pygamberimiz diýýärdi, her kim on üçi, on dördi, on bäşi ara tutsa her aýdan, şoň wujudyndan weswese aýrylar diýipdir. Şu bir aý arada tutmaklygy kafirler takyk edip, lap dogry ýetip goýupdyrlar ki, şunda peýda bar. Gaty peýda bar, hiç bir wagtda şoň ýerini doldurmaýar diýip. Onda meni pylany göze görnüp duran täze bir zatlar bilipdirler-dä bilýäňmi? Täze bir ol aňyrda nagadar ha bilmeýän ýatan zatlar bar. Aýtjak bolýanym din, diýanatdan, Kurandan, şerigatdan biz şuny düşünmeli kagaş yslamda her näme diýlipdir maňa peýda. Etsem maňa peýda, etmesem maňa zerer. Şu duýgy gelenden soňramy adamlar aňsat çykýar. Äý diýýän kol jawan oglan Marahym o taýda istihdam boljak bolanda dädesiniň edenlerini kyn gördi dämi? Emma ahyr netijä ýetdi dämi? Şu kynçylyklar daran direňle-de ine ölemizden soňram, ölmeden öňçe şu dünýämize Allah tebarek we taala şu ämalymyzdan beren bereket berese-de tezmin na sen tezmin. Fikri taýdan, ruhy taýdan, imany taýdan, ahlaky taýdan, hanabadagi taýdan, ijtimaýy taýdan. Sen külen tezmin bolýarsyň. Allah tebarek we taalanyň beren wädesi bar, biz küllen gorylýas. Onsoň şu taýdan duýgymyzy dinden, diýanatdan näme etmeli? Islah etmek gerek. Allah taala näme diýýär oda? Afa gaýra dinillahi ýebgun. Bunun dini o da. Afa gaýra dinillahi ýebgun we lehu aslama men fis semawati we men fil ard taw'an aw kerha we ileýhi turja'un. Efe gaýre dinillahi tebgun, dini ştada bimany kanun alsa. Bimany kanun. Efe gaýre dinillahi ýebgun, eý ynsan musulman, eý ynsan aýa sen Allanyň düzgüninden, Allah Tagalaň kanunyndan öz ýaşaýşyňa başga bir kanun gözleýäňmi diýýär. Halinki, Ve lehu esleme men fissemawati vel ard, Şu Allanyň dinine, Allah Tagalaň goýan kanunyna, Allah Tagalaň goýan düzgünine esleme teslim bolupdyr. Men fis-semawat asmanda ýerde hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä, we ileýhi turjaun siz şu Allah Tagalaňa siz öwrülip eltiljeksiz diýýär. Efegaýre dinillahi ýebgun siz Allah Tagalaň dininden, kanunyndan, şerigatyndan, goýan düzgüninden, etmeli etmeli däl diýenden başga bir düzgün gözleýäň sen diýýär-de. Halyňky şu Hudaý Tagalaň düzgünine hemme zat teslim. Gün şoň aýdanyna görä. Ygtyýarly däl kim ol. Aý şoň aýdanyna görä. Derýa şoň aýdanyna görä. Ýer şoň aýdanyna görä. Asman şoň aýdanyna görä. Ýyldyzlar şoň aýdanyna görä. Galp şoň aýdanyna görä. Peşew şoň aýdanyna görä. Oglan galma bolsa şoň ygtyýarynda. Gyz galma bolsa şoň ygtyýarynda. Dünýä gelme bolsa şoň ygtyýarynda. Hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä. Şu älem jahanda bir zat ýok ki, Hudaýyň diýeninden çyksyn, meger ynsanlar bilen jynlar bar. Şulara ygtyýar berip durlar. Galan hemme zat Hudaýa teslim. Baga ýaz göger diýeni gögerýär, güýz öl diýeni ölýär, kemi-de ýok, gürrüň-de ýok. Otla-da şeýle. Sygra ot iý diýipdirler. Hiç wagtda sygyr maha et iýmeýär. Öwni-de oklaga deme, iýmeýär şo. Ýolbarsa hem maňa et iýme diýipdirler. Ýolbars hiç wagtda ot, et, ot iýmeýär. Eşege sen ýük çekme diýipdirler. Bilýäňmi? Sygra sen süýt berme diýipdirler. Külli şu dünýä garynçganyň özi şo kanuna görä ýaşaýar. Ebet çykmaz. Balaryň özi şondan bäri bal ýygnap berişip bakyryň. Bizde iýip ýetişemzok. Tökepdir ol ony. Her Hudaý Tagalaň ýaradanynyň hemmesi we lehu esleme. Şu Allaha teslim. Indi meni sen kim Hudaýa teslim bolmany? Şerigata teslim bolmany? Näme görjek günüň bar? Täze o-da öz peýdaň. Näme diýilipdir seň peýdaň? Hejap diýipdirle, sakgal diýipdirle, murt diýipdirle, gaş diýipdirle, mährem diýipdirle, namährem diýipdirle, zekat diýipdirle, üşür diýipdirle, şuňa salam bermeli diýipdirle, muňa salam bermeli däl diýipdirle, bu salam berse almaly däl diýipdirle, o salam berse maňa jogap bermeli däl diýipdirle, bu bilen oturyşmaly däl diýipdirle, muny iýmeli däl diýipdirle, oň ýanyna barmaly däl diýipdirle, bu jerseni tutmaly däl diýipdirle, oňa bedgat diýipdirle, muňa şirk diýipdirle, muňa kofr diýipdirle, muňa sogap diýipdirle, munda şu gadar sogap bar diýipdirle, munda şu gadar sogap bar diýipdirle. Şuň hemmesi näme, aga, peýdaş. Biz onda dinden näme düşünmeli? Dinde sogap diýerler, peýda, günä diýerler diýerler. Wesselam. O şu duýgy dogrulasa bar-a, aňsatjak, hä? Pes onda dinde her zat günä diýseler bize zereri bar şoň. Her näme bolasy. Set derse şoň ýerinde fesatdyr. Set derse şoň ýerinde bar nabut bolmak bar. Wagtyky şerigat gelýär şu wagt biz hejap taýdan aýa zenanamyz hejap üç-dört form da bir hejaby hane bar. Bir hejaby seda bar hanaň içinde. Bir hejaby beden bar. Bir hejaby suret bar. Hejaby hane näme? Biziň enemiz, aýal doganlarymyz, gyzymyz haýadyň içinde bir puşeşde bolmaly, belkul görünmeli. Belkul görünmeli. Görünse näme bolýar? Görünse belije gürrüň. Şu atamany hemsaýaň gyzy sufra kakyp durka, seň on sekiz ýaşyndaky ogluň şony görsün. Näme bolar? Nazratun, owal bir günäkärden başlaýar-da. Feselamun, yzy salama barýar. Fekelamun, yzy kelama barýar. Femewgune, yzy mulagata barýar, yzy telekä barýar. Hemsaýalaryň atabaz zenanalary şu hejaby hana raýat etmäni ol otadan perde kakyp dur, bu pitadan manahym patu kakyp dur, ol otadan keçe kakyp dur, ol otadan manahym bagyşlaň-a etegini bar tamdyr çörek ýapyp dur, ýene bir zat edip dur. Şu zatlar biziň nagadan erkek adamlaryň pikirini harap etýär. Etýärmi edenakmy? Bir adam elini galdyrsyn meň pikirim harap eden ahlakly diýsin. Başararmy bir adam şony? He? Başarmaýar. Oda sen. Şu zatlar yslam hijaby kanun goýupdyr, hä, we-de şu gürrüň şuň üstüne, şu, ýagny biziň Hudaý Tagala şuny goýupdyr, biziň namysymyz, biziň gyzymyz hefazat bolsun, goralsyn we biz başgaky adamlaň fesada çekilmegine sebäp bolmaýly, aga, fesada çekýär şu. Oram hijab etse dagy. O da hem ýüzüni kepde ki, Kuranda 53-nji aýaty bardy oky. Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Eý pygamberiň ýaranlary, awal pygamber Hudaýyň ýaranlary şu biziňki ýaly gezip ýörerlermiş. Türkmenler näme? Türkmenleriň ady mährem namährem asla manasy ýok. Mährem namährem mana ýok türkmenleriň arasynda. Köp ahunlar-da şeýle, köp mollalar-da şeýle. Girip çykyp ahunçylygyna şeýle aýadynda-da şeýle Alla namährem gelýändir muňa özüň kökezmelidir muňa salam bermelidir mundan göwne çekmelidir bu zatlar türkmenlerde ýok dogry aýdylmapdyr diýilmändir. Hop sen şu wagt şuny goýupdyr yslam kimden çyýyp özümizden çyýyp. Wa iza sa'altumuhunna mata'a a ol şeýlemi şitde sahabalaryň arasynda. Hazreti Omar razyýallahu anhu kitap oty, Resul aleyhisselam kitap oty, Hazreti Aýşe kitap oty. Nahar iýip otyrlar bileje. Hazreti Omaryň eli Hazreti Aýşäň eline degipdir. Hop erkek adam heleýiň eline degse, hop sen bir hormat ýa-da, Ýa Resulallah, şu ara hijap buýursaň daşy diýipdir. Perde bolsa-da diýipdir. Biz juda bolsak-da diýipdir. Pygamber-de Hudaý tarapyndan höküm görmese, edibilmeýär-de. Keplemedi diýýär Pygamber aleyhisselam. Keplemedi diýýär. Soňra ýene şonda ýaly bir mowzuga peş gelýär. Ýa Resulallah şu hijap buýursaň-da ara diýýär. Oňam şonda aýat inýär. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Her wagt ki pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramak bolsaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab Perdäň yzyndan soraň. Ta ki şu aýat indimi, Pygamber sallallahu şeýle perde çekdi diýýär. Ta kyýamat çenli hokum şu, külle şoň juda bolupdyrlar. Heleýler juda, erkekler juda. Ta kyýamat çenli. Dogry 53-nji aýat, sure Ahzab. Ahzab. Şuny dohorlaň biri diýýär-de bilýäňmi, beter kyn siziň aýtýanlaryňyz diýýär-de. Boýun alsaň şondan aňsat zat ýok. Boýun alnar asla. Koronada boýun aladykmy? He? Talarda nagat toý tutýarlar, tätil etdi şeýle. Salam bermeli, biz namähreme salam bermeli diýdik, indi mähremde salam bermeli soňra. Biz ol namähreme salam bermeli diýdik, indi mähremde salam bermeli soňra. Boýun allar-da. Iki bütün aram durmaly. Hiç boljak zatdyr şu. Iki bütün aramda namazda ýene bir zatda. Ýasa gitmäni, toýa gitmäni, ýene bir zada gitmäni. Näme etdik hiç aýdylsa boýun aldyk, aňsatjak da. Indi öwde aralaýma 17 sagatda iýmeýär. Boýun alýaňda rahatjak. Eger sen şu güne gün boýunça iki tarap iýýäň, onda da arasyna ysgynyň gaçýar. Näme diýip boýun alaň hakdan. Boýun alyp bir adam arada tutun oturandyr şo zada başarsaň idrak eden şo. Yslamda biz biraz boýun alsak aňsatjak. Aga yslam şeý diýipdir. Meň peýdam şunda. Kanuny zendigim şu meň. Hejaby seda näme bolýar? Hejaby seda 22-nji paraň baş şagasynda ikinji aýatdyr. Hudaý Tagala şerigatyna görä aňyrdan bir namährem zeň urýar, iPhone-y meň zenanam almasyn. Meň telefonyma biri zeň urýar men namaz okyp durun, aýal şoňa jogap bermesin. Hä, birki mesele şu. Bir adam ýok-da, jogap bersin. Gapy ýanynda aňyrdan gelýär, meň heleýim, gelnim, gyzym ýörtüp, geliber näme işiň bar diýip namährem bilen çykmasyn. Bura çykma bolsa näme? Ýa nisa'an-nabi, eý pygamberiň zenanalary, Lestunne ke ahadin minen nisa, siz başga heleýli ýalak däl, siz kyýamata imanyňyz bar, jennet jähenneme imanyňyz bar, siz dine imanyňyz bar. Hawa, näme bolsun? Lestunne ke ahadin minen nisa, in ittakaýtunne, eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahdagna bil kawl, başga namährem bilen kepleşeňizde, Allah Taala mulaýym kepleşmäň diýipdir heleýlere. Ýöne heleýleň sesinde mulaýymat bardyr özi, owadanlyk bar heleýleň sesinde. Mylaýym kepleseň näme bolar? Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz we kulne kawlen ma'rufa Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz Ol erkegi ýüreginde meriçilik bar, zenana höwes etýär, ýüreginde teleke pikir bar, teleke oý bar, ol şu zenanadan ki erkege jogap beripdir aýfonda poçta eder, süýji dil bilen geliber diýipdir-dä bilýäňmi? Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz Tämäkim bolar şo diýýär. Şu erkek diýýär, tämäkim bolar diýýär. Näme tämäkim boljak ol? Hä, muny aldap boljak, falan edip boljak, gidiber. Şeýle barýar. O yzy nirä görä zyna bolýar. Hudaý Taala ki ýaradypdyr, şuny şeý diýip dur. Türkmen musulman näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsun diýýär. Seň ýüregiň dogry. Hudaý Taala şu öwdäkä diýipdir, ýüreginde meniçilik bar adam tämäkim bolýar diýipdir. Küllem kasty şähwet edýär diýýär. Sen näme bilýän tarapyň öňden gelýän ýüreginiň nämeligini? Şulary Hudaý Tagala bize goýupdyr, biziň kanuny hanawadamyz. Saklanmaly, biziň namysymyz, biziň hijabymyz, biziň oglan-uşaklarymyz salym galmaly. Din diýenler şi, şunda peýda bar. Hijab-y hana şi. Hijab-y beden näme? Zenana dahy çykanda jan inim. Bir saat bäş diýýär ogly. Ýok inim giç başladylar. Hawa. Zenana dahy çykanda sen şu wagt haýsy bir erkek adam aýdyp biler ki zenana ýörip barýarka şo türkmen köýnekleri geýýänle Kop yzyndan görseň yzyndan belli, öňünden görseň öňünden belli. Tegelek aý tegelekde ýüzünde kök edipdir. Kop aga bir erkek adam aýdyp bilermi? Şu zenany ýörip barýarka men yzyndan şuň bedeni sarsyp barýa, meňä ýüregime höwes gelmeýär diýip başararmy? O şuňa heleýini haýa etmeli dämi? Erkek şuňa namys etmeli dämi? Aga şu näme şi? Şu yslam şuny aýdypdyr, din şuny diýipdir. O kyýamat günäkär şundan başga. Bilýäňmi? Pygamber onda näme diýýär? Kasiýatun, ariýatun, mumilatun, mumilat, maýlat. Zenanalar bar diýipdir. Jennet-ä jennet. 500 ýyllyklardan jennetiň ysy gelýär. Görmerli, girmerli diýdi. Kim? Helelili köýnegi bar, ýalaňaç diýýär. Meýil etdirýär diýýär. Aga sen şo türkmen köýnegi geýseň geýip ýärdiň, bilansy geýdirip ýärdiň. Sen ýeke şu fuhşa bilen barýardyň. Sen erkek aýt, şu türkmen köýnek zenanyň ýerine sen höwes etdirýärmi, etdirmeýärmi? Meýil etdirýärmi, etdirmeýärmi? Bellije zat ýaly hemme zat men saňa bolupdy. Peşin yslam aýdypdyr, nämeden üçin? O kyýamat jennet jähennemden başga din şuny buýrupdyr, başgaki erkekler fesada çekilmesin. Başgaki erkekler ýüregine teleke zat girmesin. Puşeş geýmeli jelbap bilen depänden gelýär şeýle ýeksere dependen çargadyň eden çargadyň geý, ýüzüňi örten türkmen ýalyk bilen ört, muşkiliň ýok deskeşiňi geý. Ha, yslamy hejap bolmaly. Boýun alsaň aňsatjak. Näce koronany üçin boýun aladylar? Şol lap tomsuň yssysynda men kümmetde bir zenanam gördüm, elinde plastiki deskeş geýip dur gardaş. Berk garalardan däl ki, ýelim. O bir, bir mask bolsa iki däne mask bolup dur. Lap gyzgyn howa şoňa çydap berdi. Emma yslam aýdypdyr, Kuran aýdypdyr, aga şuny şu meseläni diýeňde, aý beter tonjowsyz, gaty gitýärsiňiz, şeýle bir zat boljak. Korona keseň manasy şo-da Hudaý Tagalaň elinde, Welehud-dinu wasibe. Asman ýerde her näme gymyldajak bolsa Allah Tagalaň emrinde. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Koronaň ýokaş kylýan bilen ýok. Dogry sen esbap ygtyýar etmeli, näzat raýat etmeli. Emma Allah isländen soň sen müň birde raýat edäga sen. Ýokaşmaýar diýip, mähtäçe raýat etmän durmaly näki. Emma Allah islemese bolmaýar. Şonda hem yslamda şuny aýdypdyrlar, biziň peýdamyz bar şonda. Din, hijap, Kuran biz peýda bar. Şunda peýda bar. Etmese näme zerer bar? Ijtimai zerer bar. Ýa şo zenanaň ýüzi. O da dünýewi. Tä şu dünýäň sürü gürrüň etdi, ahyryň gürrüň juda gäne ki. Haşa zenanaň ýüzi boldy. Iň ki zenanaň owadan ýeri nire? Ýüzi da. Sen şu sen bir gyz almaly bolsaň, saňa getirip ha ştadyň şeýleje, bokurdajagyňdan gögüň kökeden, ýäni ki aljagyň şi. Ters tegelejik, aýalak. Şaý bir ýa feleç bolsun bileňok ki. Şaý bir eli ysman ýerem bolsun. Bilýäňmi? Şaý kellesi baran keçel bolsun belli däl. Bilýäňmi? Şaý gapdaly emel eden ýerde bolsun. Fakat sen şu ýüzüňi görýäň, boýun alýaň. Şy hawa şy. Owadan ýagdaý. Ýüzi bilen intihap edilýär. Emma bir zenana kökesine belany syr bagyşlaň-a, ýüzi gözi çiltirikli bolsa, ejir-müjür bolsa, putasyny biraz ýakypdyr bilýäňmi? Putasy bir zat bolupdyr. Sen şu ýüzi gözüni görýäň, baş ýeri salymdyr Allah. Ýok. Aslan boýun alýar. Zenana iň owadan ýeri ýüzi. Näme bolsa seni aýal oglumy ştatyň kökedende esasy günah etýärler bilýäň? Awratym diýýärler ştat örtýär. Näme üçin şu erkek adamlary tährik etýän zatda? Namazda sen ştaňy açyk goýmak dogry däl-de. Eýni şu suratynda jama çykaňda da şu suratynda şu bir gaty bir teleke zat. Şu zenanyň birçe gözi görünmeli ýola çykanda. O da ýoly görmeden üçin. Ýok indi iki gözüni örtsün. Näme bilen şu türkmen ýalyk bilen? Boýun alsaň ynsapça. Hem dünýäň hem ahyretiň şu. Hem dünýäň hem ahyretiň. Goşumça da inşallah taala din diýenler şi. Din diýenleri bir etigat bar, bir iman bar, bir ynanç bar, bir etmeli bar, bir etmeli däl zat bar. Şunda da näme bar? Biziň peýdamyz bar. Başga hiç zat ýok. Näme etseň özüňki. Näme şo kafirler bir zat diýlende şowukly bolup şony etýärler. Öý, keşf edipdirler. Keşfiň bir ýerinde pygamber 1400 ýyl aňyrdan aýdyp gidipdir ahyryn muny. Şunda şu peýda bar diýip bilýäňmi? Näme bilýär ol kafirler bar? Näme bilýär? Bir däne kitap bardyr, Az ahange pap ta ahange nap. Şo başlasaň alyp okyň şony. Nagadar kafirler, danyşmentler musulman bolupdyrlar. Näme bilen şu yslamy görýärler, Kurany okyp görýärler, eý ol muň aýtýan zadyny gördi. Şo wagt aýdypdyr Hudaý Tagala aýdan zatda, hemmesi hak diýip. Moris Bukaý diýende bir jeninşinas amerikaýy bar. Küllen. Ýöne biz owal Kuran ýalňyş ýazyp ýatyp diýýär. Şu jinin bar jinin. Allah Taala şu enäň göwresinde oglanjygy dünýä getirýär. Şu taýda dogrulaýar. Şu Kuranyň aýtýan zady ýalňyş diýip ýatyp diýýär. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin, thumma ja'alnahu nutfe, bir damja suw. Fe ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin. Fe halaknal nutfete alaka. Şu damja suw gara gan bolýar diýipdir Allah Taala. Fe halaknal alakate muzga. Şu gara gan Allah et etýär diýipdir. Fehalaknal mudgata izama, Soňram şu bir bölek et süňk bolýar diýipdir. Fekesewnel izame lahme, Soňram şu süňküň depesinden et gedirýär diýipdir Hudaý Tagala. Şony öz tahkygynda ýalňyş şu Kuranyň aýtýan diýip bererlemişikler. Soňram görseler, eý dogry şu Kuranyň aýtýany dogry, musulman bolupdyr şu. Bakdy ki Firaonyň jesedini mumyýa jesedi bar-da bir däne Firaonyň. Şol Musa aleyhisselam garşy duran. Şoň malahym, jesedin malahym hulan Müsürden o Faransa iberýärler. Jesedini Faransa iberýärler. Jedid çünki bir keşfiýat, jedid bir tahkyk, jedid bir bilgiler ýapma bolýarlar. On bile kowmuny tahkyk edip zat edip, ol oturan danyşmentden biri uly hona taban ýalak, şu diýipdir, derýa gaçypdyr şu diýipdir. Näme bar şunda duz bar diýýär. Jesedin üstünde. Şu derýa gaçypdyr. Derýaň da suwunda bir hasiýet bolmaly, derrew hal etýär diýýär-de, çalamjyk çykarypdyr şu diýip aýtýar diýýär. Onam özi seminar gurup, ullakan keşfi eden ýalak bolup, näme her kime tahkygyny oturyp, şu aňrybaş, aňrybaş eden tahkygy şeýle-şeýle, men şu tahkygy etdim, şu jeset derýa gaçypdyr, şu derýa gaçan günde şuny derýadan çykarylypdyr, ýogsam şeýle-şeýle bolýar diýipdir. Musulmanlaryň birde oturan bolmaly, muna Kuran aýdypdyr, awwal diýipdir, fel ýewm, Allah da Kuranda sure Ýunusda gelýär, fel ýewm şu gün, şu gaçanja gün ha, nunejjike bi bedenike litekune limen halfeke aýe, şu gün seň jesediň bu nejat berjek diýipdir Hudaý Tagala. Ta geljekler nyşany bolsun diýipdir. Bir hormatdyr, gönden gaçan ýaly. Näme diýýän diýipdir? Biziň Kuranymyzda bar diýipdir, bula diýipdir. Şol gaçan gün Hudaý sen nejat berdi diýip aýdýar. Onuň üçin ynanmany boljak zat däl diýipdirler. Bu tahkyk edip görýär, orta Kuranda bar, musulman bolupdyr diýip. Näce dinimiz bar bilýäňmi? Hatda ýakynlykda bir däne keşf häk etdiler-de, birden keşfiýat orta okladylar, bir şol Rudy Müsürde bar şu ýaňy Nilde. Şonda bir güzergah tapypdyrlar derýaň eteginde. Dogry men filmini gördüm ha. Şoň içinde tamam gadym Ferownyň arabalarynyň bar ahym. Döwük ýenjikleri bar diýýär. Tigirçegi aňry bärde bellije bir ýer diýýär. Şar açylypdyr diýýär. Bir wagt şunda özüne häket ýeri diýýär. Aga, şike şiforum açylypdyr da aýtdyr. Bir wagt şar şeýle guryam bolmaly. Ýogsa şeýle bolmaly däl diýip aýtýarlar diýýär. Şu bölüm şola tahkyga ýetipdirler. Yslamyň marahym Kuranyň aýtýan zatlaryny. Näce dinimiz bar? Näce kanun bar, näce düzgün bar ki bu gün yslam şondan habar bolman bar, musulman şondan habar bolmany, bolsa marahym oňa muňa suratynda iftihar edip barahym aýlanyp gelip ýör. Ondan şo taýdan inşallah taala şu dinimizde hawa haýsy bir zady ki ortada bar, şony özümize haýyr bilmeli. Her bir zady ki diýilipdir, farz diýilipdir, wajyp diýilipdir, sünnet diýipdir, mustahap diýilipdir, etmeli diýipdir, etmeli, günä diýipdirler, dogry diýipdirler, egri diýipdirler. A şuň hemmesinden hem peýda şu. Etmeseň-de zerer sen şu dünýäň gürrüňi. Nagt saňa dünýäňi betbagt etýärler. O, o dünýedeki günäkärçilik jaýynda, o-da näme? Ol hamyl betbagt. Onuň üçin-de inşallah taala üstad zähmet çekeýli. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmekden çürim. Siz namaz okaýamyzda düşünip okaýsak, we säýdil Kuran düşünip okajak bolaýly. Inşallah günbe-gün dinimiz, bineşimiz, fehmimiz yslamdan artýar. Asyl pikir dogrudymy bilýäň. Şu wagt biz eger diniň ahkamatynyň gabarynda şu boruny düşünsek, din saňa keýpçilik da. Din saňa keýpçilik. Din diýerler-de şu agaşy. Külli sen gawanyny zendegi ke, sen dünýä ahyratyňa tezmin etýär. Näme awwaldan aýdylan zat. Bu arada o näme ady? Friedrich Nietzsche diýip bir däne filsof almany bar. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdi mene. Zap bilen atamsyk. Friedrich Nietzsche filsof falan. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdi. Öz ýanyn özi kitap ýazyp, derýaň açylanyny kim görüpdir? Boljak zatmy şu? Aga, ýaňy sunami demek açylmadymy? Sunamida şo metjitde sunami bolan ýerde Endoneziýadamy? Şu Endoneziýa şu tada jamaat tebliği bar şu metjidiň içinde. Şu jamaat tebliğiniň içindäki adam şu Türkmenistana geldi şu. İran Türkmenistana bu ýerde geldi. Oňa bar ahim näme dakdy Şeýh Sunami dakdy adyna. Metjitde diýe bir diýe daş töwerekde diýe derýaň kenarynda tamam fesat diýe. Hemmesi köpüsi la ilahe illallah diýerler diýe. Muhammed Resulullah diýerler diýe. Musulmanmy çyka şolar? Musulmanmy çykdy? On şonda bak dawat berýär diýä, jak-jaklap gülşüp, aý bar metjide özüň namaz okaýaň. Bula gadymky adamlaňkydyr. Beýtip bermelidir, falandyr. Babasy la ilahe illallah diýipdirsiňiz. Meň elahym Allah, meň hakymym Allah diýdigiň-de, sen nebsiň elah karar berme. Hakymyň sen Allah Taala diýip aýtdygyň-da, men diňe şoňa görä boljak diýen, ýa masgara edip bir zat edip, onsoň şondan diýe içerik girdik diýe. Biri bäri gapyny urýar diýe. Sonamy, sonamy, bäri gygyrýar diýe. Ondan diýe biri gelapdyr diýdim diýe. Gapyny açdyk diýe, hemme zat nabut bolupdyr diýe. O-da şo azançy bişdik. Şo galypdyr arada. Hemme zat nabut bolupdyr. Derýaň şonda suwunyň sureti 700 kilometr diýdiler. Sen şo maşyn 140 aljaňda gaýym ýabyşýaň iki perman bilen. Uçamaz diýdi. 180-e barsa adam hakyt boljak ýaly. Entek-mentek maşyn. Hafsat kilometr der saat suwuň sureti şo gelýän suw şo durşuna hemme zat nabut edip gidýär, derýa açylýar, hal ölekem. Metjit top-tom bolup galýar. Kilise-pilise hemme dargatyp gördi Hudaý Taala. Frizişi niçe, herçi mige hiçe, samsyk, derýaň astyny kim görüpdir diýýär. Ha, gördük-dä, munda beter näme gerek näme. Şon ýaly kafirleň kebine baha berýärler. He, şon ýaly kafirleň kim myka diýýärler özüni, bilýäňmi? Onuň üçin-de inşallah taala dinimizde her näme ki bar, din diýýärler şu zatlar. Her näme bar, şuny özüne haýyr bileýli. Her näme etmeli, agaçdan sert ders et bil, seň betbagtyň bar. Sen şunda kuduratyň bar, sen şunda adawatyň bar. Sen şu sen sen bilen adamyň arasynda gürrüň salýarşy. Sen hanabadaňa gürrüň salýarşy. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.